Bu yerde Türkmenistanyň we Rumeniýanyň Amal Hasan Sungatynyň we medeni mirasynyň sergisi ýaýbanlanyrly. Onu iki ýurdun halkynyň öz bolşy däp desturlaryny, ýurtlaryň tebigatynyň gaýtalanmazak gözelligini, taryhy we medeni ýadygärliklerini, häzirki zaman binagarlyk görülgelerini beýan edýän eserler görkezildi. Sergide goýulan gymmatlyklar häzirki wagtda ýurtlaryň däp bolan dostluk we dogonluk gatnaşyklaryny hasam şoňur mazmun bilen baýlaşdyrmagy mümkinçilik berýändigini saýatlyk edýär. Magtymol Pragynyň goşgular ýygynynyň rumen diline terjime edilip çapdan çykarylan neseriniň tanışdyrlyş dawarasy beýik watanymyzda gahrman arkadaly gahrman derdarymyzyň taýyzy tagallary netijesinde edebi we ruhy mirasymyzy içgin öwrenmäge, onu dünýä ýaýmaga giň şertleriň döredilendigini, häzirki döwürde dünýä edebiýatyna öçmejek ýyl goýan beýik şahsiýetleriň ömür ýollarynyň öwrenilmegi, edebi mirasynyň toplanylmagy, neşir edilmegi we gymmatly garaýşlarynyň dünýä ýaýylmagy babatyny halkara derejesinde ulgamlaýyn işleriň alınıp barylýanyny aýdyn tasdiklady. Tanıştırılış dawratyna çykyş edenler günnogaryň beýik akyllary we türkmen halkynyň nusgawy şahyry Magtymol Pragynyň goşgularynyň daşary ýurtlaryň dostlukly halklarynyň dillerine ýygyderli terjime edilýändigini bellemek bilen munyň beýik söz sadynyň döredijilik mirasyny uly gyzyklanma bildirilýändiginiň aýdyn suwtnamasy bolup durýanlygyny ýagtladylar. Şoň bilen baglykda Magtymol Pragynyň goşgular ýygynasynyň rumen diline terjime edilmeginiň iki dostlukly ýurdun arasyndaky medeni hyzmatdaşlygyň okguny ösdürilýändiginiň aýdyn alamatydygy bellenildi. Çykyş edenler türkmen halkynyň mehmansewerlik däplerini, Magtymol ýaly beýik akyllaryň döredijilik mirasyny şoňur hormatyň öz beýany tapýanlygyny aýtdylar. Magtymol Pragynyň döredijilik mirasy Merkez Aziýanyň günnogar edebiýatynyň we dünýä medeniýetiniň taryhyna aýratyn orna eýleýär. Oň şagyrlary türkmen halkynyň baý edebi mirasynyň şeýlede häzirki wagtda aýratyn mühim bolan insanperwerlik gymmatlyklarynyň nyşanyny görüldi. Magtymol Pragynyň goşgularynyň rumen diline terjime edilmegi diňe bir medeni üstünlük bolmak bilen çäklenmän eýsem iki halkyň arasyndaky köp asyrlyk gatnaşyklarynyň hem suwtnamasydyr diýip çykyş edenler aýtdylar. Halklary dost dogonlugy çagyran şahyryň edebi mirasy häzirki günde özara medeni alışmalara ýardam berýär. Çünki oň çuňur päm paýgada ýogurulan goşgulary insan kalbyna baky ornally. Çykyşlarda akyllar şahyryň goşgularynyň rumen diline terjime edilmeginiň diňe bir Magtymol Praga däl, eýsem tutuş türkmen halkyna bildirilýän uly hormatyň nyşany hökmünde kabul edilendigini ýagtlady. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň başlangyjy hemde hormatly prezidentimiziň tagallary bilen paýtagtymyzyň ajaýyp günjeginde gurup ulanmaga berilen Magtymol Praga teýilgän toplumyny dünýä halklarynyň edebiýat we sungat wekilleri bilen bir hatarda rumen halkynyň edebiýatynyň ösmegine goşan meşhur şahyrlaryň biri Mikhail Eminesku'nun heykelinin ornaşdyrylmagy iki halkyň medeni durmuşynda möhüm waka bolup Türkmenistanyň we Rumeniýanyň dostlukly gatnaşyklarynyň taryhyna ajaýyp sahypa bolup ýazyldy.